Assalamu alaikum, edidileşler, mehriban doğan olmadı. Salam mehriban vatandaşlar, edidileşler. Aydımsad eleminin mehriban muştoqları. Biz sizin ehliyeceğinizi Türkmenistan Kino Konsert Merkezinde hoş gördük. Yine mehriban doğanlar, mehribanlar görüşme diyali bir de soruyu alıp o mümkünçülükle dörüdüp beriyen Türkmen halkının milli lideri, kahraman arkadağımıda şeylekim hormat prezidentimiz arkadağı kahraman serdarımıza köp sağ olsun aycağım. Koyuların canları sağ, ömürleri uzak, tutuyan tutumlu, beyik işleri elmadama, rovaşıklara beslenmegini tüy sürüğümüzün arzu ediyet mehriban vatandaşlar. Ine edidileşer şeyle yaxşıdan yaxşı ovadan arzular bilen bugün yani sizin şatlığınıza şat koşmak maksadı bilen şeyle de Thomas mevsuminin gelmegi bilen Türkmenistan Kino Konsert Merkezi acayip ovadan konserdi bugün size hödürleyer. Yine mehriban doğanımız, mehribanımız görüşme diyali bugün Türkmenistan Kino Konsert Merkezinde sizin için bir neçe acayip aydımlanmalı. Şeylekim bir neçe suallarımız sizin için bir neçe acayip konkurslarımız geçirler. Mehriban vatandaşlar, bizim bugünkü konsertimizin mihmani yurdumuzun estrada yıldızı Zenan Bağışı yani il içinde Cahan Bağışı adı bilen tanılayan Cahan Geliva ödülün sadanlarlar topar bilen mihmançılıkta. Ne olsa mehriban doğanlar, mehribanlar gelin elbette bugünkü acayip konsertimizin bide olup duruyan. Bakın Cahan Bağışı'yla bizim aramızda gelen şey onun acayip sadanlar topar bilen tanış olalım. Elbette kalkıp şaniyan barabar sağduranını ufatlıkla yerine getiriyen Azat Aman Muradov. Şeylik hem acayip klaviş sağduranını ödürünün ufatlık bilen yerine getiriyen sadanlarımız Arslan Hocaoğlu'ydu. Şeylik hem Maksat Ankarov. Mehvalileşler, evi vatandaşlar. Ine şunun bilen hazır bir konsertimizde başlayar. Ondan hemmemiz şatlık, şoğunu bilen, yani sizin el çarpışmalarınız bilen Cahan Bağışı, Cahan Gelivani sahnamda çağırıyor. Al mehribanlar el çarpıyatmayın, soğukunu. Cahan Bağışı sahnamda eyle. Al mehribanlar el çarpıyatmayın, soğukunu. Cahan, biz sizi şu anki ovadan konsertimizde hoş gördük. Sağ olun. Cahan, yine görüşme diyali bugünkü acayip konsertimizde senin ehli muştoqların otuyor. Bir acayip yürek buysançlığını aytıp beraytın. Hani ilk öğlen hemmenize salam eylik. Men silak gelen, hormatlak gelen, ehli muştoqlarıma hemmenize köp sağ olsun maydiyan. Kahraman arkadağımız, hormatlı prezidentimizin canı sağ, alıp barayan işlerini ulu üstünlükler arzu ediyen. Cahan, eğer siz tayin olsanız biz tayin muştoqlarınız tayin konsertimizde başlayalım mı? Başlayalım. Ona ne mehribanlar, hemme birlikte el çarpışmış bilen hemme acayip konsertimizde başlayar.
her yan gözlüdüm tapmadım kurban cimanım. Yürek yakıp gidin yolunu izledim. Vahizledim tapmadım kurban cimanım. Yürek yakıp gidin yolunu izledim. Vahizledim tapmadım kurban cimanım. Gönlüme girmedim oyundan şundan, bil ki bir katı göreyensin benden. Bu işlerin cevabın soraysam senden. Dilini bilmedin kurban cimanım. Bu işlerin cevabın soraysam senden. Vak dilini bilmedin kurban cimanım. Oturun yoluna gözlerim bağla, yalan söyle aşka ciğerim dağla. Kara şarın diyen sözlerini yadla. Ak çekip ağladım kurban cimanım. Kara şarın diyen sözlerini yadla. Ah çekip ağladım kurban cimanım. Dilini bilmedin kurban cimanım. Gözlüdüm tapmadım kurban cimanım. Bilin dağa çıkın çağım, bilin dağa çıkın çağım, dedin bana mehribanım. Yalnız kaldım tut yarağım, yalnızlığımı yatlamadım, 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 yatlamadım sevgilim. Yalnız kaldım tut yarağım, yalnızlığımı yatlamadım, yatlamadım, oh yatlamadım, yatlamadım sevgilim. Kal
Kalışadımın ködi Kalışadımın ködi Anan ekin yarın gödü Arkayı bol diyen sözünü Yadlamadın, yadlamadın Yadlamadın, yadlamadın Yadlamadın sevgilim Arkayın ol diyen sözünü Yadlamadın, yadlamadın Yadlamadın, oh yadlamadın Yadlamadın sevgilim Geçen günler, geçen günler Yarım bilen oh geçen günler Geçen eken zilli günler Karaş yaram, karaş yaram Karaş yaram oh idi yaram Ahır gelir zilli günler Karaş yaram, karaş yaram Karaş yaram oh idi yaram Ahır gelir zilli günler Oh Kamizada Ulu koyun kamizada Yarımına çöktüm ektida Kaydanımda hoş divida Ağlarımda gülün gülün Min üzümden gülün gülün Geçen eken zilli günler Kaydanımda hoş divida Ağlanımda gülün gülün Min üzümden gülün gülün Geçen eken zilli günler Karaş yaram, karaş yaram Karaş yaram oh idi yaram Ahır gelir zilli günler Karaş yaram, karaş yaram Karaş yaram oh idi yaram Ahır gelir zilli günler Ahır gelir zilli günler Ahır gelir zilli günler Jägillep dünya gelen soň ak süýdün beren gerek Ak aran tanan soň dünyada doğan yere
Gezdirdin sen yanımda hicapçamı Atma beni ay bilen arasha Bülbül seni bağ bilen çalışır Dilimizin yağmuruna gelecek Dilimizin yağmuruna gelecek Gelir olsam bir çakmalı gel akşamı Dilimizin yağmuruna gelecek Dilimizin yağmuruna gelecek Gelir olsam dolar olsam bir çakmalı gel akşamı Mehvana Cahan Mahsun. Hem mevz el şarpayeli. Mehvan ileşer edi tomoşaçılarımız ine şu yerde bir zat belak geçel. Bizim şunqi konsertimizde himayetkarlık edenler, Aycağız koğuşları şeyle hem simit dünyası. Şeyle hem ine görüşme diyeli bugünkü Türkmenistan kina konsert merkezimizin acayip sahnamızda bedeg veriyen. Elbette acayip letler bilen çırak let hizmetleri. Şeyle hem bugünkü acayip konsertimizde ne hemimizden biliyet acayip videoga geçiriyen özünün acayip ustadlıkları bilen bugünkü acayip konsertimizde videoga geçiriyen Polot Production hem bizde mihmançılıkta. Mehvan ileşer. Hazır bizim konsertimizde sonunda yürüyüşü konkurslarımız var. Soğutlu konkurslar size karışıyor. Hazır öz aramızda edileşir. Şu sizin içinizden biz konkurs edeceğiz.
Ine mehreban dogonlar bilet yemmemer. Türkmenistan kine konsert merkezinde hükman suratda hükman şuraya acayip sahnamızda bizim konsert geçirilse konkurslarımızdan döreceğiz. Elbette o konkurslara bolsa acayip kovuşlar şeylik hem speed dünyası sizin için bir neçe acayip sowgatlar tayinlady. Şonun dördüncüden tayin mi? Onu biz konkursumuzda başlayat. Birinci konkursumuz ine Nurgözel. Hasan bir gitcek bolondu. Ya toy bolsun, ya doğa farlan yanına bilýärmi? Ya jor olan yanına gidýän. Awa. Şonu öýde ulanýan zadymyz. Darak. Darak. Duhy. Darak. Duhy. Qyzdan köpsünün ýanyna sumkasyndan çykarmyka diýen mene. Şonuň üçin ki dördüýümizem he diýmen kim birinji duhy getirýär. Gitdik onu. Ýaşyma dowam edýär. Bolun. Kim birinci getirýär? Kim birinci? Ha? Emmesine. Hani Ýöne kim birinji duhy berden getirýär? düşmellerler, berden düşmeller, aňardan basanjakdan düşýäňiz, şundan düşmäň Yok. gaýrat edin. Ýaşa gatnaşýanlar gym, ýaşa gatnaşýanlar. diňe. Ine Fatma getirdi birinji bilen. Boyuna wara tuwalma çalçak getirýär. Gelin, gelin. Ine qyzdan qymaýby? Yarışa gatnaşýarlar. Ne cemalam getirdi? Diňe yarışa gatnaşýarlar. Rasul mi sen adın? Ha Muhammed. Sen dost Muhammed sahnamızdan çıkmalı bolýan ýarşdan. Awa, yarışdan ayrılmaly Sağ ol bolýar. köp köp. Sağ ol köp köp sağ Awa. ol. Diňe ip ýatýan oýdan ha. Alago petrek. Hani Aliyas getiren zatlamyzy. Bu da Allah açan ýanmy? Ýok, duhy. Ha duhymy? Häzir birinji Fatmajymy getirdi şeýlemi? Awa. Inni üçümiz ýarşýar. Üçümiz hem ýene täzeden ayaklamyda bat berip ılgap kimin ýanyna darak getirýär. Darak getirýär. Gittik. Hani darak kimde var? Ondan bökmeler, neme, dogan. O şundan bökmeler. Hani darak. Hani ýokarda wadi, ýokarda Cemal. Hani Kim çalatyn, kim çakkan? Ha, Jimjan. neme misin? Ilga wadi gatnaşýarmy özüň sport turizmde zat tokatda. Yaman çak getirýär. Yaman çak. Boyuna görä däl o. Cemaljan gele, gije gallylar ýöne. Ha Cemal gyýdymyz giyja gally. Hakykatdan. Cemaljan sana üstünlük arzu edýär, sen bäri çykar köse oturmaly, köp sag bolun, ýerine geçip bilýäňiz. Gerek, nur gödelim. Men şu mada çenne var, şu ýasmet çenne, şunu ýaldar ölüm götürýärdim. Ýöne öýde goýlandarak götürüp görmem. Öýden bahan tikillatly. Diýene çykýar gyýlan ýandan dara. Me Fatma sene mal ya. Inni, Mena gyýdar da kynýa şoňa öýden aýda aýsana. Teret ikimizem taýin me Fatma Rasul. Taýin näme? Teret Rasul. Lesin sadan düşmeler ýöne. Omy? Bilýän bökmän euron özüň dağalady edip onu da aslaý diýene lesin sözükler. Sabır meni urulur ýa. Häzir ikimizem Yaşayda en gyzykly zat, olam hemmesiniň ýanyna ba bolyn. Yok Kaşil telefonla. yok. Kaşil Kaşil yok yok. da. Ha böksen bererler de doğru değil mi? Yok. Şonuň üçin o kimidem ılga ýaz, çalt bol ýaz, kim kümüş ýüzük getirýär, oňa probasy bolmaly. Ýöne diňe kümüş ýüzük bolmaly. Kümüş ýüzük bolmaly Fatma, Resul. Öňe probasy bolmaly. Kümüş ýüzük bolmaly, öňe probasy bolmaly. Başlady. Alga. Kim çalatyn, kim çakkan? Hani gelýär. Aslında ilki yarış gıdıklı bolly. Ýöne Fatma getirdi, elime de berip bilmän ýykylly. Göz degirdiňiz öýdýäne çaldylgaýady. Kimin gözü lukan? Hani? Ha kiçirak bar ýaňky. Fatma sen şunu berdiňmi? Hani probasy göreli. Birinji kim berdi? Fatma berdi, ýöne ýykylly. Eline kim beren bolsa? Elime Resul berdi. Onda- So Fatma berip bilmän ýykylly. Ýykylly. Dogrymy? Elbette yarışın şerti kim birinci Zey- elimize berse, yarışın şerti şeýle. Şoň üçin Jimjan gynanmaly däl. Ýene de konsertimizin dowamynda yarışlar bar. Belki gatnaşyp Owa, bilersiňiz. beýdiýsek, o tak geçip aglaýmagyň. Konkurs känrentek. Bomy? Şonuň üçin Fatma jygymyda köp sag bolsun aýdýas. Ine bolsa Nurgözel ine bilişimiz ýaly. Türkmenistan ýurdumyzyň her bir güni ajaýyp toýdur bayramlary betenýär. Şonuň üçin ine
Hemmemizden bilýäs, bazarlara gidýäs, dogry dämi? Koğuş alýas. Ýöne bazara gidip kösenip börmeliler. Aşgabat Ýalkym Sowda merkeziniň 3-nji gatynda ýerleşýän Aýjagaz koğuşlardan Resul dostumyza sowgat. Aýalyňyza, belki ejeňize, belki söýgüli ýaryňyza sowgat edersiňiz, nesip etsin. Owa ýöne Ferit Resul. Häzir söýgüliňi berersiňe. Uly golly diýip urşmagyň bolmy? Arkaýyn Aşgabat Ýalkym Sowda merkezine barýan şo 3-nji gatynda 21-nji magazin. Aýjagaz koğuşlar barda çalyşyp berýänler. Ýok urşup bermegin bolmy? Ona näme? Sağ ol. El Şarpaylı El gelmemi. Şarpaylı gelmemi bilelikde. Yine mehriban doğanlar, mehriban dinanlarımız görýäs. Bugünkü ajaýyp konserdimiz, ajaýyp aýdymlary bilen şeýle hem ajaýyp şatlyk, şow bilen başlady. Dogry dämi? Elbette. Yurdumuzun her bir günü, toy bayramları, şanly seneleri, gyzykly wakalary wesenýär. Biziň yurdumuz Asudalyň agzy birligiň ýurdy, şeýle ajaýyplyklar döredýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň ömürleri uzak jallary sag tutýan tutumly döwletli işleri hemişe rowaşyklara wesenmegi ýene bir gezek tüýsüregimizden arzu edýäs mehriban ýyleşer. Yine şutaýda Nurgözel. Jahan bagşymy taýin bolýança. Taýin, dogry dämi? Şonuň üçin ulu hormat bilen ýene bir gezek el çarpışmalary bilen öz aramyzda Jahan bagşyny çagyrýar. Yine görüşme diýär Nurgözel. Jahan ýa-ni wodon, mahasa wodon. Ýöne şu eşigime bir zat ýatdy diýär. Elbette. Ýöne häzir bir zat diýmekçi. Jahan, biz seni diňe toýdur bayramlarda, dogry dämi? Ýa bolmasa TikTok sahypalarymda, Instagram sahypalarymda görýäs. Ýöne seniň üçin toy, çykmaklyk şeýle halkyň aýtmaklyk tolgundurjymy ýa biziň konsertimizde. Näme diýeň? Toyuň öz ýeri we konsertiň öz ýeri ýöne. Konsert elbette tolgundur ýani. Ha, tolgundur ýa, dogry dämi? Toy ýani. Tolgundur. Ile Jahan, size şeylerek bir soru veresme diýilýär. Biz sizi elbette Jahan bagşy diýip tanaýar. Ýöne hasam biz sizi halipalarymyzyň ýerine ýetiren ömrüm aýdym bilen hasam bir içkin tanaýar. Sizem bulaydymy? Täze öwüşgün bilen ýerine ýetirdiňiz. Muşdoklyň elbette adamlaň enelerimizin, ejelerimizin, käbelerimizin ulu söýgüsine münasip bolluňuz, öz muşdoklaryňyzyň söýgüsini gazandyňyz. Jahan, şu soru elbette de muşdoklaryňyzda da bize de gyzykly. Sizi şu ömrüm aýdymy aýtmak üçin iteren zat näme? Şol ömrüm aýdym. Dogrusyny aýtsam, Kakajan Halipaň aýdan aýdymy. Atta halyň sözlerini. Bir gün üýde internet görüp oturýan bolyn. Aýdypdyrlar. Sayat diýip şägirdi we Kakajan Nuri. Şol aýdypdyr ýerine ýetiripdir. Ana men hem sözlerini ýazyp aldym, durup zapis edip. Sözlerini ýazdym, dinledim. Ana hiňlenip gördüm, aýdyp gördüm ýöne. Olaň kyýaly edil şonu kopýalap aýtmadym, özüm çaýtdym. Öwüşgün berdiňiz. Öwüşgün Ha, berdim. size öwüşgün berdiňiz. Şol aýdymam, maňa meşgurlyk getirdi. El Şarpayly. Biz bilýär size uly meşhurlyk gazandyran aýdym, şol aýdymyňyz sizi halk köpçüligine ýetirdiňiz. Siziň muşdoklaryňyz, öz muşdoklaryňyzyň söýgüsini gazanmagyna hasam size ýardam etdi. Käbelerimiz, ejelerimizin, ýagny ýaşamyzyň söýgüsine münasip bolluňyzda Jahan. Ona näme Jahan? Taýin bolsaga Ştaýda ýene bir zat aýdyp geçesim gelýär. Men ömrümi aýtmakam, birinji albom çykaramda Merdan Damanan käbesiniň düzen aýdymma. Dolunayda bağlan görüsim gelýär diýär. Bana ilki meşhurlyk getiren aýdym şol boldy. Başyny ilki ömrüm aýdym bilen dowam edýär. Soň ýygyny ol aýdym bilen käbelerimiz üçin, käbelerimiz janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun hemişe. Mene mehribanlar el çarpışmalary bilen. Diňiň üçin Jahan bagşymyz ömrüm aýdym bilen dowam edýär.
kösemen alğan yaram köpdür ağrım sığırma ömrüm attıdır amanadım kösemen alğan yaram köpdür ağrım sığırma ömrüm inne bir sergezan gedirme ömrüm vaqtından ömrüni öldürme ömrüm Dolunayda bağlam vurasın beni Şarkı felek aylap durqa şarkını Bilmedinle durmuş neme parkını Duymadın mı ene atan ağını Dolunayda bağlam görüzüm gelya Duymadın mı ene atan ağını Dolunayda çağam görüzüm gelya Otur oylan dinle böğrünü Birinzidim halalıyım hoğrunu Bir derek geçiriyem juan ömrünü Dolunayda bağlam görüzüm gelya Bir derek geçiriyem juan ömrünü Dolunayda çağam görüzüm gelya Aydımlarım duruşu öğüt nesihat Düşünmedin kaytan getiryen ısnan Telince sana vereceğim öğüt Dolunayda bağlam görüzüm gelya Telince sana vererin öğüt Dolunayda bağlam görüzüm gelya Dolunayda bağlam görüzüm gelya Dolunayda çağam görüzüm gelya Anıştaydı ücelerimizin, kahvelerimizin hürmetini Kahvelerimiz canına sağ olsun Allah can bağlacıklığımızın arasını dulu oynayıp yaşa Kahvemizin kılamatam yazgırman beni Yaşlı ettim, köp ağlattım dinlemedi Geç düşündüm bu durmuşum görüp görgüyle İnni çektirir men acını ömler yaş olmuyor Canecem yaş olmay öğütlerden naş ollam Karagalı geçti gitti bir başkala baş olmay Canecem yaş olmay öğütlerden naş
wallah qarag'ala geçti gitti bir maşgala baş boldim yanımdaki oğlanları dazarım zayim özgü yaşadım durmuşta asmana gayim geçip gitti sağal neslim yıkılım tayim son tanıdım dostlarımı ömür yaşmalıyım canecem yaş olmayı öğütlümden taş olma qarag'ala geçti gitti bir maşgala baş olmayı canecem yaş olmayı öğütlümden taş olma qarag'ala geçti gitti bir maşgala baş bolmay canın sağ olsun ben siylap geleningde köp sağ olsun Uştayda meni beden Nayelis va Gulsara köp sağ olsun aydiyan şu ma konserti gurnap beren Türkmenistan kino teatrı işgärlerini Polat Production hemmeňize köp sağ olsun aydiyan canıňyz sağ olsun İmin ak südünü hapalamasan İmin ak südünü hapalamasan Oğul dilen adı hakladığındır Komşuna yürümetlim tepelemezin Oğul dilen adı hakladığındır Komşuna yürümetlim tepelemezin Oğul dilen adı hakladığındır Oğul dilen adı hakladığındır Yüz yıl yalkın sanıp bilsin ayalsın Oğul dilen adı hakladığındır
derdinin melhemlerine, mingdesin dünyanın merdemlerine. Yük bolmasın ilin gerdelerine, oğul dilen adı hakladığındır. Yük bolmasın ilin gerdelerine,
mehriban oğullar mehribanlar Jahan Bagşim üçün el çarpalı. Kime verdin soğuk kapa, kime verdin kaygı şefa, kime verip bilin vefa, bir vefa dünya. Kime verdin soğuk kapa, kime verdin kaygı şefa, kime verip bilin vefa, bir vefa dünya. Niçin ağardı taşlar, gözümden aktardın yaşlar, hani öpü olsun doktor, bir vefa dünya. Niçin ağardı taşlar, gözümden aktardın yaşlar, hani öpü olsun doktor, bir vefa dünya. Ho ho ho. Dosundan ayırdım yarı yarından. Bağımızın namazın ağrım bir vefa dünya. Dosundan ayırdım yarı yarından. Bağımızın namazın ağrım bir vefa dünya. Niçin ağardı taşlar, gözümden aktardın yaşlar, hani öpü olsun doktor, bir vefa dünya. Niçin ağardı taşlar, gözümden aktardın yaşlar, hani öpü olsun doktor, bir vefa dünya. Merdin amanılar ettim, aşığı yaradar ettim, halali haram denettim, bir vefa dünya. Merdin amanılar ettim, aşığı yaradar ettim, halali haram denettim, bir vefa dünya. Niçin ağardı taşlarım, gözümden aktardın yaşlar, hani ömrü olsun doktor, bir vefa dünya. Niçin ağardı taşlar, gözümden aktardın yaşlar, hani ömrü olsun doktor, bir vefa dünya. Niçin ağardı taşlar, gözümden aktardın yaşlar, hani ömrü olsun doktor, bir vefa dünya. Kanveri sever ya, beni söyüp taşlama. Gitmediğine kim sever ya, özge kucakla kışlama. Gitmediğine kim sever ya, özge kucakla kışlama. Men değmedim senin koynuna, özün kapaydınla bakına. Men değmedim senin koynuna, özün kapaydınla bakına. Komşuyma gelin oldum, inleyim beni istemem.
mehribanlar, yeme bilektel çarpay elin. Köp sağ ol. Yine mehriban doğanlar, mehribanamız görüşýär. Bugünkü ajaýyp konserdimizde biziň Jahan bagşy mefidin üçin bir näçe ajaýyp aýdymlarymyzy ýerine ýetirip berdi. Reşit gel näme häzir Jahan eşigini çalyşyp gelýänçe. Şu ýerde ileşimiziň içinden Jahan atlylar saýlaly, Jahan atly bam içiňizde. Han gyýdar, Jahan atlyňyz barmy? Sowgadymyz bar. Sowgat berýär. Jahan atly ba bolsa eliňiz galdyrýaňyz. Gel ýennece gel. Gel. Owa. Han basa kim var Jahan atly? Gel ýennece denem. Utanmaň. Sowgadyňyz Jahan atlyňyz Jahan bar. atly ba bolsa gelýär. Telefonuňdan alyp gelin ýanyňyz bilen. Toşna Jahan atlymy? Toşna bileli, şoň üçin. Suutname hükmünü, hükman. Hani Jahan atly kim var? Daýdalamyň arasynda bolsa bolýar. Owa, ejelerimiň arasynda da Jahan atly ba bolsa gelip bilýär. Gyýjaşym Gel dogan, içinden gel. hem gelip bilýär Jahan atly ba bolsa. Jahan atlylar kim var? Oğlanlara belini alıp getirýär. Ataqan öýdäne. Nere biri? Başka kim var? Başka Hani? Jahan atly ýokmy içiňizde? Hani gyýdar denanlar Jahan atly kim var araňda başka? Bamy? Utanmalylar. Gelýäňiz sowgadyň galýaňyz gidýäňiz. Bolly. Gelin gence. Kısanacakmy? Toşna ýokmy içiňizde başka? Soň wagt menem çykmaly eken diýmän häzir. Gence sedem Jahan atlymy? Ýok. Bolly diýen, dogrudan Diýme dogrudan. Jahan atly ýok. Gence, siz Jahan başyny dinleýäňizmi? Haýsy aýdymlaryny bilýäňiz? Komşuyma gelin oldum. Boweryan aydım. Oňşyma gelin boldum. Bilýäňizmi? Eger mümkin bol teňgen berseň, eger Hawa. bilýänçi ýeriň hökmal Bilýänçi basyndan ýeriňi berseňiz bolýar. soňundan näl? O toňuna zada girmek gerek gelýär, Tabii. bilýän ýerlerinizi aýtyp berseňiz bolýar. Olun ya. Tolgunmaň gelneçe. Komşuyma gelin oldum. Goşgydy baýdaýyň siz. Tonýan. Indi ödügäni küýteme. Bolly. Bolly. Torgun ya. Denizi Alzırama. O durmuşa çykamada da beýitmedik diýerim beri. Gelneçe. Ine, siziň amadyňyz Jahan, dogry dämi? Siz Jahan dinleýäňizmi? Haýsy aýdymlaryny bilýär. Mustafa özüm, dogry dämi? O haýsy aýdym dinleýäňiz? Maydımların dinleyen. Bilýän aýdymlaryňyz barmy? Has bir özüňizi ýakyn görüp dinleýän aýdymlaryňyz. Haýsy? Levaplagay. Lewaplygy. Bilýäňizmi gelneçe? Aýtyp bilýäňizmi? Hingen berseňiz başlyny. Sizem gaty tolgunmasaňyz diýene. Boly başyny ýatla bilýän, ýatladym başyny. Men özüm bilemem. Özüňiz bilýän. Men ömrüm bilýän ýöne. Özüm dinleýän Jahan hakykatdanam. Ýok, gelneçe bilýän Esasarım. ýa şu wagt. Bilýäňiz ýence? Bilýäňim aýdyp berýär onu. Levaplagay doýnaýar. El çarpaýyň Toyumyň meşe. şanyna. Levaplagay doýnaýar. 50 ýylyň şanyna. Berekella, köp sag bolun. Häzir gence siz Jahan atly bolanyňyz üçin şu ýerde ine bize himayetkerlik edýän aýjaga köwüşlerinden size sowgat berýär. Ýöne ilki berem zok. Suutname gerek bide. Häzir öýde kim ma bolsa, jaňa diýär. Salam, mysal üçin eje gowy ýagşymy, eje men adym näme diýip soraýar. Hemme Bolýarmy? eşitýär. Daşyna da goýýar. Hakykatdanam Jahan bolsa, sowgat berýär. İkat tutulsa, ona hel Kat bolýar. tutulsa siz diýäňiz, ben haýsy adym köp tutulýar diýäňiz. Bilýän indi siziň adyňyz, madam bir adyňyz köp tutýar, şonu diýäňiz. Men haýsy adym köp tutulýar diýip soraýaňyz. Ödüm Ferhat Nurgözel. Bu mehribana sowgat berýär. Ine görüşme diýen mehribanlar maýtorlumda seredýär. Aýjaga gowuşlary elbetde siziň üçin bugünkü ajaýyp konserdimizde sowgatlaryny iyi beripdirler. Ine görüşme diýen bäzide Jahan atly mehriban doganymyz we gence jaňa delmi?
Gence siz ilk jaňa daýyň. Mugut kowuş ýerde berilen ok. Daşyna goýuň. Bir de beşdeli hemmämiz bilelikdir. Ýollaşyňyza da Jaňa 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 deň. Gence tidem jaňa dip bilýäňiz. Telefonu da alýaňyz. Hani jahan gene jaňa telefonu getirip berän kimde wa bolsa kime diýmeli? Kime? Häzir Getirsin. Reşid gel dinläýi ele gence. Başyny hemmäň bilelikdir. Han grom kawoň gence. Gence Ya aşkım diýip alýam hawda. Gence ýollaşyňyz bärdemi? Şu ýerdemi? Ha. Ha, onda o bir eşdi oturundan şu wagt bizi. Ha, adyňy bilýär. Adyny aýda ýagymjan. Kim? Jahan. Jahan. Ya juýuňda pul çykarmajak gop sen her zat edýän oýdyan. Ha, hem Gül Jahan. Ha. Bravo, el şarpýat. Bolýar. Gence. Gence ananyk. Ine Indi- gence sejaňa daýyň. Ay mugut kowuş nigide berilýär diýen. Ejelemden bilip takypdyr. Suma içinden söýgün ýadyr, maňa näçe Jahan diýip Elbette şu ýerde ajagas eger bolmasa çalyşyp bilýärler dogrymy bar? Ana. Owa. Gence aýaňyzda bolmasa Hökman- barıp çalyşyp bilýäňiz. Salgysynyň berip bilýär, Aşgabat ýalkym Söwda Amerikada 3-nji gatyna 20-nji magazin ajagat kowuşlary keçi uly bolu diýmeler. Hökman çalyşyp berýär. Hada ödemi otyr, eşdi otyr. Sizin gözüňizden şu surat alyp otyr ýalňyş gelämesin diýip. Owa. Kim? Daşyna goýaýyn. Ece. Soraň adyny soraň. Alo. Adım näme ece? Jahan, Bravo, el şarpýar. Malades, köp sağ olun. Onun emre Ne- şey, soğuklarını berayeli. Hökman. Ýöne barasma nurgadan oglunlarym diýendir. Näme üçin oglunlaryň kowusyny tatan okka diýip, dogrymy? Ha, oğlanlar gynanmaň. Siz dinan başgalary hemişe beğenir durmaly. Siz soğuk vermeli, gül soğuk etmeli, köýnek dokuy. Elbette ol sizin işiniz mehriban ýigitlerimiz. Nurgadel, Sizler dur, doğrudan dur, kıyılar. dur, Nurgadel, dur. Çıkıp soňma kowuş diýjek El bolmagy. çarpýaňyz mı doğru mu gıylar? Sağ olun. Oglanlar. Ay jagan ardan satya bari şu takbarın. Ne gutlaýas? Alın gence. Yetivesin sağ olun. El şarpýat ajaýyp sowgatlar üçin. Onun näme mehribanlar? Şatlyk şowhun bilen el çarpýat jahan bagşy sahnamyzda. Hani şowgun el şarpalyň. Hemme bilelikde. Diňe jahan magşyny ödýärmde çagyrýar. Görýärmi? Ajaýyp tolgunmalar esasyny elbetde hemmemizden süýüp dinleýän zenan aýdymçylarymyzyň biri Jahan Magşy. Elbetde biziň sahnamyz hem özüniň ajaýyp gelişigi bilen, şeýle hem özüniň ajaýyp duýguly aýdymlary bilen bezäpdir. Häzir yekejemin Reşid. Häzir biziň şu ýerde Jahan bilen hemem Jahanyň şoň içinde gaýbany şägirtler bar bolsa, ýene de sowgatly konkursumuz bar. Gaýbany. Gel dost. Kim gaýbany şägirdi başga? Gel. Men Jahanyň aýdymlaryny aýdýan. Bir de Aýdymlaryny 3 aýdyp adam berýän. gerek. 3 adam gerek. 3 adam gerek. Gel. Gel, kim aldy? Gel Yok sen. ona gel ya biri. Gel dogon, gel. Gel. 3 değil mi? Yok 4. Muhammed mi sen adın? Awa Muhammed. Jahan sordu düşýär. Arasyn dursun da täze aýdymçy bolar ýaly. Gelin. Häzir sizin adyňyzdan şeýle hem ne görüşmedi ýaly ajaga kowuşlarynyň sizin Şimdi? gaýbana şägirtliňizde sowgatlarymyz bar. Şeyle de Smith dünyasından hem soğuk var. 1-nji ýeri, 2-nji ýeri, 3-nji ýeri. Egerde içiňizden haýsyňyz gowaýsaňyz tomoşaçylar Seredin bakalım. mehribanlar. Häzir Jahan bagşy aýdym ýerine ýetirýär. Gaýbana şähertler üçin. Onuň şulan haýsy gowa aýdýandygy size bagly. Biz barabardan kimin gowa aýdýansa görkezdir, kime şoňa köp
çapak çalınsa, şo da bizim aramızda birinci bolar. Şeýle hem jahan bilen elbette bilelikdi, şol aýdymyny duet hökmüne ýerine ýetirer. Ha, o ýöne gynanmak hemmäňde sogat bardyr. Birinji ýer, ikinji ýer, üçünji ýer, dördünji ýer hem edýär bolýar. Jahan başyny. Näme aýdym bilýäňiz? Ýok, onu sormaň, siz aýdyn. Siz şägirdi bular, siziňle. Şular siziň bary şägird. Ne menem sen ömrüň aýdym aýtsak, göni maňa beren oklar. Şoň üçin 400 gatnaşýa, sen bir aýdym aýdýan, tapagy ýok. Haýsy bolsa bir aýdym. Gözümüzde şıkbalım yüzlenyen sana o düşünle kuledim köydürme ömrüm tümlük dünyadadım çıkar aydan vaktinin beni öldürme ömrüm tümlük dünyadadım çıkar aydan vaktinin beni öldürme ömrüm. Ne ýerine ýetirýär başyny. Başyndan Ha, o şok bilen ýerine ýetirseňiz bolýar. Ýok, siz başlaýyn. Aljıramaň, tolgunmaň. Tolgun ýaňyzmy? Başını atladıp beri. Köremegide şıkbalım yani sana içinde O öldü içinde- düpünde koydurup ölürmü ömrüm Tümlük dünyadadım çıkar aydanı tümlük adından öňmeni ölürmü ömrüm berekella, berekella köp sag bolun. el şarpýas. Adyň Atajan idinmi? Atajan. Ine mäňe Atajan diňleýär. Hem mäňe diňlemeliler. Sebäbi bulary baha bermek size bagly. Başyny. Gatrak aýdaň eşdilen ok. Körmengde ıkbalım yüzlenyen sana od içinde küledip köydürme ömrüm tümlük dünyadadım çıkar aydana vaktinden beni öldürme ömrüm tümlük dünyadadım çıkar aydana vaktinden beni öldürme ömrüm. Tuvalama berekella el çarpýas mehribanlar. Atajan şumat hemmetinden bir aýdym ýokdy Häzir dur. şu gyzy aýtdyraýyn Ne iki. bu hömet. Ýyzydyna. Ýyzyna Howa. İkinci kupledin aýsam bolýar men. bolýar. Fallancıkdy yaraladın bagtymy, ýek maýdanamyz arly tagtymy. Ýene-kem sowurdum azap wagtymy, ne bar hirgizan gezerme ömrüm. Ýene-kem sowurdum azap wagtymy, ne bar hirgizan gezerme ömrüm. Köp sag bolun, köp sag bolun, köp sag bolun. Geljeğim bärik süýşäk. Indi şu odan gyzymyzy aýtdyraýly. Hökman başyny. Aljıramaň. Aljırasaňyz ýadyr size sogat ýok. Haýsy kupledin aýsaň aýda. Şu. Körmengde şıkbalım yüzlenyen sana od içinde küledip bir hüllürme ömrüm tümlük dünyadadım çıkar aydana vaktinden öňmeni öldürme ömrüm tümlük dünyadadım çıkar aydana vaktinden öňmeni köydürme ömrüm. Köp sag bolun, köp sag bolun. Şu aýda ýene bir başyma da aýdyrar. Size maýçakmy? Size maýçakmy? Gelije. Ha, gelin, gelin. Sogat berjek diýen hemmäňe gelýäňiz ädir, gel. Menem aýdaýyn Nurgül Ýok, Ustad. size saňa sogat ýok, Reşit sen Ha, dur. bolýar. Menem gowaý diýen, maňa da bermeýär şu sogady. Ferdardan sormalyny. Serdar bize sogat barmy? Nurgül aýdym aýtsak diýär. Ýok diýär. Bolar. Genje aýdaýyn da. Körmengde çıkbalım yüzlenyen sana od içinde küledip köydürme ömrüm tümlük dünyadadım çıkar aydana vaktinden öňmeni
köydürme ömrüm. Tümlük dünyadadım çıkar aydana, vaktinden beni öldürme ömrüm. Bravo. Berde durun, Köp sağ ikinci olun. berde durun. Kakımra Berde da durun. meýär. Yok Kakımrat, aydım aytacak mı Kakımrat? Aydan ok. Ha bolya. Ne bile soğuk berjek diýsem gidip barýam. Gel, gel, gel. Aydım aytacak mı? Jigimcan aydım aytacak mı gel? Adyň näme jigim? Bahargul. Onu hemme birlikde Bahargul'um dinleýäs. Köremingde şıkmalım yüzlünyen sana, od içinde küledip köydürme ömrüm. El çarpayalım. Tümlükten yadadım çıkar aydana, vaktinden beni öldürme ömrüm. Tümlükten yadadım çıkar aydana, vaktinden beni öldürme ömrüm. Bravo. Görýänmi? Jahanyna gowy aýtdymy? Köp sağ olun. Inni durýas, oglanlar öňe hiçýäs. Yo, deňje durun, deňje durýas, deňje durýas. Siziň adyňyz näme diýdiňiz? Cemal. Hani Cemal üçin el çarpalyň. Siziň adyňyz? Aytoltan üçin el çarpýas. Bod Reşid. Kimin goýdy? Inni- Ya öýdän. Kümüş. Kümüş mi diýdiň adyň? Bahargul. Ha, Bahargul. Bahargul üçin. Atajan üçin. Muhammed Çigem üçin. Siziň adyňyz? Cennet, cennet. Cennet üçin. Inni ştaýda Nurgödel. Üç adama has şowhulny el sarpdylar. Dogry dämi? Awa. Elbetde Aytoltan, Atajan, Atajan, biri Bahargul. Bahargul. Üçüň öňe çykýaňyz. Indi şulaň üçünden birinji ýer taýlamaly. Ya beýdemizok, beýdemizok. Yakacamın. Beýdemizok. Atajan şu el çarpýar. Ne Bahargul üçin üçin? Ene bu Petrek, Aytoltan. Aytoltan üçin. Berekellah. Men bilisme wara Atajan birinji ýer, dogrymy? Men pikirimçe Aytoltan birinji ýer mukadiýan. Ha, düşünükli, Atajan eken. düşünükli. Häzir mehribanlyleşer edi tomoşaçylar. Bizi häzir birinji ýer üçin Smit dünýäsinden birinji ýere 300 manat pul sowgadyn berýär. El çarpýar. Gör Leyla Saýip bayraklanmady. Şeýlek hem Aýjagal kowuşlary. Ýep. İkinci ýere Aytoltan üçin el çarpýar. İkinci ýere Smit dünýäsinden 200 manat pul bayram berýär. Şeýlede Bahargul jigimiz üçin üçünji ýere 100 manat pul sowgadyn berýär. Sowgatlaryňyz netiýesin, sag bolun. Ýerine geçip bilýäňiz, sesiňizem elenten ýaňlasyn. Geleýin jigim. Ýok neme, kim şo gyzyň ady näme o geleýin. Cemal. Geleýin, geleýin. Cemal Sowgadymyz basida da gelin. Aýdym aýtdym berbedim diýäýmen soň öňe. Oo, gaty görüp öýüňe baryp aglap oturmasaň men sahna çykardylar biderek ýere diýip. Häzir şu ýerde biziň gatnaşdylar, jan etdiler size Aýjagal kowşlarynyň sowgadymyz nesip etsin. Köp sag bolun. Köp sag bolun. Mehribanlar görüşme diýäli. Konsertimizde näçe jahanyň gatnaşýanyny gördük, dogrymy? Şeýlek hem biziň jahan bagşymyzyň gaýbana şägirtlerini gördük. Gelin bolsa ýurdumyzda meşgurluk gazanan öz ajaýyplary bilen, şeýlek hem özüniň ajaýyp aýdymlary bilen
Bizim yaşlarımızın, käbelerimizin yüreklerini orun tutan yurdumuzun meşhur Zenan aydımçısı Jahan Magşyň aydymyny dinläliň. Baş verme. Şulayda ay cagaz köşler, ay şöhlı. Bizim şu konserdimizde boşandımış bize sponsorluk edip canın sağ olsun, işin gedine üstünlük arzu edyen. O adam kaygıdır, akıllı adam fikredir, yanlış adam şükredir, şerefsiz adam sabır eder. O adam kaygıdır, akıllı adam fikredir, yanlış adam şükredir, şerefsiz adam sabır eder. Yürü adam yağır eder, kıskanç azap eder, Müslüman iman eder, imansız adam kuman eder. Yürü adam yağır eder, kıskanç azap eder, Müslüman iman eder, imansız adam kuman eder. Canın sağ olsun, elmada mı toyda olmasın? Her kim eder özüne eder, muğayından kabir yeter, kabirden son hasam yeter, bolle deyin size şulum yeter. Her kim eder özüne eder, muğayından kabir yeter, kabirden son hasam yeter, bolle deyin size şulum yeter. Yürü adam yağır eder, kıskanç azap eder, Müslüman iman eder, imansız adam kuman eder. Yürü adam yağır eder, kıskanç azap eder, Müslüman iman eder, imansız adam kuman eder. Dağlara da yetip geleyim, ano aşağı. Bu adam kaybeder, kıskanç hasap eder, Müslüman iman eder, imansız adam kuman eder. Yürü adam yağır eder, kıskanç hasap eder, Müslüman iman eder, imansız adam kuman eder. İmansız adam kuman eder, çaresiz adam sabır eder. Gör, mehtaç eyleme.
şerab içmezmin Sağ elim sol eli Meteziyleme İlin bir keze şerab içmezmin Sağ elim sol eli Meteziyleme Yalnız niyetinden dilerim kendine Ağzı fındır dilin çıkar bir oktur Doğanın doğana bahası yoktur Ağanini meteziyleme Mahkum olu haktan dile barni Diler olsun dile öz imanını Abad eyle iki gözüm nurunu Sal gözüm sol gözüm meteziyleme Doğanın doğana bahası yoktur Ağanini meteziyleme Anstaydı haşin diyenler senyorita Levaklığı Han mehribanlar yerlerimiz. El şarpiyan, ay berekenna. Bahar gelse ağaçlar bağdı gülleri Bahar gelse lale kakar kızları Livablı kız oynayan tuyumunun şanına Livablı kız yaynayan şan durmuşun şanına Tuyum var tadım var tapan zamanım var Tuyum var tadım var tapan zamanım var Cihunun zakalı karun kanalım var Cihunun zakalı karun kanalım var Ahey el sarmalı korona Kulağımı filezi limanın şükrasani Mihmanları da ilmudan neden amadimani Limanlı bir oynayan tuyumunun şanına Limanlı bir yaynayan şan durmuşun şanına Tuyum var zalim var kapalı zamanım var Tuyum var zalim var kapalı zamanım var Cihunla sakalın karun kanalım
Bahan zihunan zakala Karum hanana Bahan zihunan zakala Karum hanana Murgak kulları Han şovkun el çarpmaları bilen. Hemen birlikte. Murga güllerinin sensinlelesi Murga güllerinin sensinlelesi Meğer dünya gelmez o senin yanlısı Vak beni bugün etti ayrı ışınlelesi Adın altın özün o bevul parası Aşkınlelezi Adım altın ödüm Bevul farzi Murgab lelezi Yağış yaralı Elimi yuyup Yağış yaralısam elimi uyup Sen otursun arkana kalbime duyup Vak bilyetin gezyenim yüreğimden söyüp Sen vurmada bütün o bevul parası Vak bilyetin gezyenim yüreğimden söyüp Simurmada bütün o bevul parası Murgab lelezi Men sana bir sözü demek istedim Men sana bir sözü aytmak istedim Vahimma aydı bilmem hergiz hepledim İladım şulaydı mi sana bekledim Sen vurmada bütün o bevul parası Sana bekledim Sen vurmada bütün o bevul parası Murgab lelezi
Aydımlan gali Hani Nıgır Cemleyiz aydım Neyme xahiş etseniz aydıp bereyin Nur Muhammed Meredov Halifan repertuarından aydıptım başardığımdan inni ölüyün ağlamağın Hemmeňiz üçin ağlamagyn. Jahan Ben boş ýerine şarkıya oturýar. mehribanlar. Soğukunu. Hadi mehribanlar el şarkıya. Dinle sözüm sayın yarım Kanı yaşa dolu gözüm Ayırmasın Huda canım Deyip aya yalvardım Ayırmasın Huda canım Deyip aya yalvardım Binne ölüm ağlamadın Yüreğimi dağlamadın Akbanımdan ağlamadın Ölüm unuturdum beni
Yılgırıp bana bakırdım Ayırmasın Huday canım Deyip aya yalvarırdım Ayırmasın Huday canım Deyip aya yalvarırdım Gitti öyle ağlamadın Yüreğimi dağlamadın Öppanından nağlamadın Özüm unuturdun beni Gitti öyle ağlamadın Yüreğimi dağlamadın Öppanından nağlamadın Özüm unuturdun beni Canım sağ ol Meni sana bırardım Anam baktım aşık bulsun Menini alan gıydım Ömür hizmetinde dursun Menini alan gıydım Ömür hizmetinde dursun Gitti öyle ağlamadın Yüreğimi dağlamadın Öppanından nağlamadın Özüm unuturdun beni Gitti öyle ağlamadın Yüreğimi dağlamadın Öppanından nağlamadın Özüm unuturdun beni Özüm unuturdun beni Özüm unuturdun beni Bravo. El Şarpiyat mehribanları. Mihman bulun törüne Özün yaraşan izim Aytman gidin yoluna Günü karayan izim Atıp olsa da bağlan Kuysuyer seni şağa Yürü tanrım tanrım Kaydıp gelsene izim İzi can Görürsün gel ya izim Ayman edin yoluna Günü karayan izim İzim can Görürsün gel ya seni Ayman gidin yoluna Günü karayan izim Şaişili, kisteli Sır verip sır isteli Giyinel köngül köşkümü Birden ilzene izim Artıklan kuvuşadım Taşımda yakıyadım Kaytala bedidadım Görürsün il yer izim İçe can Görürsün il yer için Aytman gidin yoluna Günü karaşan için Ey çaycılık isteli Her biri fır isteli Giyinen güvün kışkını Vardan gelsene içim Ömrüm oradan. Bir şu ahal yığdığına iki kupletçiğin henglenip bereyin vaktimiz var.
An mehribanımız üçün ahal yildi. Mehribanlar sizin üçün bir aydınmızın soğunu acayip bildirişlerimiz var. Yigitni saylap söyünüm, ağız etli uzun boylum direlim. Vak bir gün görmesem ağlar yüreğim, asın uğurdan ahal yedin söydim ben. Vak bir gün görmesem yanar yüreğim, asın uğurdan ahal yedin söyyen ben. Ahal iyiydi seni beyle ütküşüp, ödüm bağlı duydum sana sataşıp. Söyüşüp uçuşup oyna gülüşüp, vah seni söyüp täze dünya ilim ben. Şiil ütküşüp ahal yedin söyyen men, azdın uğurdan ahal yedin söydim men. Köp köp sağ olun. Men silak gelen, men silan Allah silasın, canın sağ olsun. Bravo. Hemen birlikte el şarpayılın şovğunu. Köp sağ ol Jahan. Sesin belent yanlansın hemişe sungut elemine size ulu üstünlükler arzu edýäs.